Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyňyz hayrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 23-nji iýuny hepdeniň anyny efirde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan odal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanışdyryn. Birleşen Ştatlar gündäwr Ukrainada orsiýetçi separatistleri halkara synçylarynyň ok atyşygy besetmek boýunça ýaraşygyň bozulşy barada habar bermeginiň öňüni almak maksatly olara garşy zorlugy we kemsitmeleri tutaşdyrmak kampaniýasyny amala aşyrmakda aýplady. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň metbuat wekili Heather Nauert'in 22-nji ýylda aýtmagyna görä Washington ýagdaýdan ören aladalanýar we separatistleri orsiýetiň ýol başçylygyndaky, orsiýetiň maliýeleşdirmegindäki we orsiýet tarapyndan türgünleşdirilen güýçler diýip adlandyrýar. 20-nji ýylda Nauert Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň gözegçilerini alyp barýan uloglary saklamak üçin ok atanlygyny habar berdi. Bu waka halkara jemgyýetçiliginiň gündäwr Ukrainada bolup geçýän ýagdaýlary görmeginiň öňüni almak üçin edilýän giňişleýin tagallalaryň bölegidir diýip Döwlet Departamentiniň metbuat wekili aýtdy. Ukrainada hökümet güýçleriniň we separatistleriň arasynda ok atyşygy besetmek boýunça nowatdaky lalaşyk 23-nji iýunda güýje girýär. 2014-nji ýylyň aprel aýyndan beri 10 000 çemesi adamyň ölümine sebäp bolan konfliktiň soňuna çykmak boýunça mundan uzalky ýaraşyklar şowsuzlyga uçurapdy. İranda her ýyl bellenýän Al-Quds güni tutuş ýurt boýunça Israila garşy urnalan ýörüşlere onlarça müň adam gatnaşdy. Käbir protestçiler Israilyň we Birleşen Ştatlaryň baýdaklaryny oda berdiler. Beýlekler Amerika ölüm boý Israila ölüm diýen şygarlary öňe sürdiler diýip döwlet mediasy 23-nji ýylda habar berdi. Bu sene İslam Respublikasynyň düwüni tutujy Ayatullah Ruhullah Hamini tarapyndan esaslandyrylypdy. Hamini Palestinlere goldaw bildiripdi we Israila garşy çykyp ony döwlet hökmünde ikrar etmekden ýüz öwüripdi. Iranyň liderleriniň şol sanda prezident Hassan Rouhanynyň ýörüşe jemlenen adamlaryň öňünde çykyş etjegi aýdyldy. Şeýle-de Tehranyň häkimetleri 3 sany ballistik raketasyny şol sanda Zolfagar raketasyny görkezdiler. Iran bu raketanyň şu hepde Siriýada İslam döwleti toparynyň nişanlaryna garşy ulanylandygyny aýdýar. Pakistanyň günorta gün batarynda regional polisiýa müdiriniň edarasynyň goýunda bolan güýçli partlamada adamdan 10 adam wepat boldy we 24 adam yaralandy diýip resmiler aýdýarlar. 23-nji ýylda Bolojistan regionunyň paýtagty Kwetada bolan partlamanyň täsiri tutuş şäherde duýuldy. Goýdaky jaýlaryň aýnalary döwüldi diýip polisiýanyň metbuat wekili Şahzada Farhat aýtdy. Yerli keselhananyň metbuat wekili Vasimbek yaralanan adamlaryň en jemesi agyr ýagdaýda diýip habar berdi. Hüjümüň jogapkärçiligini hiç kim öz üstüne almady. Pakistanyň TV resurslara baý Bolojistan regiony Awganistan we Iran bilen serhetleşýär we 2004-nji ýyldan beri islamçy söwüşçileriň hüjümlerine we separatistleriň gozgulanylaryna duçar bolýar. Qazaqstanyň häkimetleri Siriýada dartgynlylygy gowşatmak boýunça ulalaşygyň berje edilmegine gözegçilik mexanizmine öz goşunlaryny gatnaşdyrmak üçin orsiýet bilen gepleşik geçirýänligi baradaky maglumatlary ret etdiler. Qazaqstan öz goşunlaryny Siriýa iýermek barada hiç kim bilen hiç hili gepleşik geçirmeýär diýip Daşary işler ministrligi 23-nji ýylda aýtdy. Qazaqstanyň Daşary işler ministrliginiň bu beýannamasy orsiýetiň Qazaqstanyň we Qyrgyzstandan Siriýada dartgynlylygy gowşatmak boýunça gözegçilige ýardym üçin goşun iýermegi soranlygy hakynda Döwlet Dumasynyň goranmak boýunça komitetynyň başlygy Vladimir Şamanow talgylanyp berilen maglumatlaryň izleýänine gabat geldi. Türkiýanyň mediasy prezident Recep Tayyip Erdoganyň metbuat wekiline talgylanyp, orsiýetiň Merkezi Aziýa ýurtlaryndan Siriýa goşun iýermegi soranlygyny habar berdi. 22-nji ýylda Qyrgyzstanyň metbuat wekili öz ýurdunyň goşunlarynyň Siriýadaky harby çärelere gatnaşmagynyň mümkinçilikleri barada özünde hiç hili maglumatyň ýokdugyny aýtdy. Türkmenistanly trener Gurbanberdiýew dünýäniň en gowy 50 treneriniň sanawyny ýerdi. Futbol boýunça 442 portalynyň düzen sanawyna görä, geçen mövsümiň en gowy trenerleriniň sanawynyň 36-njy setirini orsiýetiň Rubin futbol klubynyň treneri Gurbanberdiýew eýleýär. Asly Türkmenistanly 64 ýaşly Berdiýewiň Rubin klubyna dolanyp barýanlygyny RBK Sport neşri habar berdi. 2001-2013-nji ýyllarda orsiýetiň Rubin futbol klubyny türgünleşdiren 2014-nji ýylda Rostov klubyna ýol başçylyk eden Gurbanberdiýewiň gol astynda bu komandalar ençemegedek üstünlükli çykyş edipdi. Gurbanberdiýew 1990-njy ýyllaryň aýagynda Aşgabatyň Nisa futbol komandasyny türgünleşdiripdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz.
Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. İşgärleri mejburi sport ayakkapylaryny aldyrýarlar. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň şäher häkimliginiň şol sanyny kommunal hojuluk edaralarynyň işgärleri Aziýada 2017 simbolly sport ayakkapylaryny almagy mejbur edilýärler diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri maglumat berýär. Neşriň maglumatyna görä bu mejburi tapşyryk bilen baglykda şäher häkimi ýürüýte görkezme beripdir. Sport ayakkapylaryny almagy mejbur edilýän işgärleriň olary soň bilen geýmejekdigine garamazdan aýlyklarynyň 300 manadyň tutulup galynýanlygyna hem üns çekilýär. Şol bir wagtda bu maglumaty Aşgabatyň häkimligine ne tasdiklatmak ne de inkar etdirmek, umuman munuň bilen baglykda nähilidir bir maglumat almak başartmady. Eger ýatlasak, şu ýylyň sentýabryna geçmeli ýapyk binalarda we Söwüş sunuwaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň çykdyjylary bilen baglykda mundan ozalam ýerli telekeçileriň we büdjet işgärleriniň gerdenine milletin goşuntular atylypdy. Geçen ýyldan başlap Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşigine Aziýa oýunlary bilen baglykda milletin ýardam barada ýürüte maslahatdyr ýygnaklar geçirilip başlandy. Bu mejburlugyň netijesinde soňky döwürde dürli ýagdaýlar sebäpli işgärlerini aýlyk tölemäge gurby ýetmeýän bu işini togtadan firmalaryň köpelini barada habarlar çykýar. Şeýlede, şu ýylyň martyna döwlet we hususy kärhanalaryň işgärleriniň Aziýa oýunlaryna milletin gatanç etmekleri barada prezidentiň ýürüte kararynyň çykanlygy hakynda hem maglumat peýda boldy. Munun ýa-da bilen ýurdun dürli pudak edaralarynyň işgärlerinden öz aýlyklarynyň 15-20% meşgulüne gatanç ýokmuny tutulup başlanjakdygy barada şikayet mazmunly arzalar goşup başlady. Gal bersede Türkmenistanyň Aziýa oýunlaryna görýän taýýarlyklarynyň we bu işlere yerli latyň gatanç etmeligi baradaky çağırışlarynyň fonuny ýurdun häzir dünýädäki energiýa serişdeleriniň bahalarynyň gaçmagy netijesinde agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýänligi aýdylýar. Türkmen häkimetleri oýunlary we oňa görülýän taýýarlyklary döwlet büdjetinden çykarylan maliýe serişdeleri barada maglumat bermeselerde Olimpiya şäherjigi we oýunlara gabatlanyp gurulan täze aeroport üçin 7 milliard töweregi dollaryň harçlanynyny belli. Sözümüzün ahirine bellesek, Türkmen mediasyna Aziýa oýunlarynyň ýurdun awraýyny hasda artdyrjakdygy barada dowamly alkyşly reportajlar berilse-de, ýokurda beýan edilýän ýagdaýlar, ýagny ilatyň milletin gatanç etmäge mejbur edilýänligi barada hiç zat aýdylmaýar. Kaderli dinleyiciler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk Radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk Radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. 2 ay golay ara kesmeden soň Aşgabatyň döwlet eýetçiligindäki dukanlarynyň käbirinde çilim çäkli möçerde gaýtadan satylyp başlandy. Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleri 21-nji iýundan başlap Aşgabatyň döwlet dukanlarynda 25 manatdan satyga çykarylan bir gutu çilimi almak üçin her gün ýerden 150-200 adamdan ibaret nowatlaryň emele gelýändigine, emma olaryň diňe ýarysynyň diýenýaly çilimli öýlerini dolanýandygyny aýdýarlar.
Türkmen Bakaleye Sevda Edarasının 3. dukanını şunu yerden orta gazap bilen saat 7'den işleyenine eyyem 8'e 200 adam Novot'a durdu. Yöne şoň Novot'a dururlardan orta gazap bilen 100 adam bir otuçilmi satlanma yetişti. Sebebi günü 55 min satlandan sonra Çilim Sevdasının besediliyerliğini Sevda dukanının satıcıları yadı müdürderli eysem şoň gözükçülük durun. Polisiya işgari adamlara deydi. Ertirlerin bu dukanını çilim satmak qadağan edilýär Dip Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Ol paýtagyň Köşü sewitindäki 20-nji dukanynyň şäheriň Gülşat we Şeker magazinleriniň Türkmen Bakaleye Sowda Edarasyna degişli 3-nji we 79-njy dukanlaryň her birinde çilimiň sowdasyna polisiýa işgärlerinden, Harvey institutynyň kursantlarynyň, ýagny studentlerinden, şeýle-de ýürite gulluklaryn we häkimlikleriň wekillerinden ibaret adından 10-12 adamyň gözekçilik edýändigini sözüniň üstüne goşdy. Ýene-de bellemeli ýeri dukanlaryň diňe arka tarapyndaky gapysyndan satylýan çilimiň sowdasyna ýürite oturdulan video kameralar arkaly hem gözekçilik edilýär. Synçy Bugaýewiň käbir polisiýa işgärlerine salgylanyp aýtmagyna görä, bu kameralar çilim sowdasyna dawa jenjel turdiýanlaryň ýa-da ikinji gerek çilim aljak bolýanlaryň kimdigini anyklamak üçin yerleşdirilipdir. Mundan öň Aşgabatyň döwlete degişli dukanlarynda iň soňky gerek çilim şu ýylyň aprel aýynyň 29-na satylypdy. Şondan soň çilimiň hususy dukanlarda hem barha gytylmagy netijesinde iň ardan çilimiň bir gutusynyň bahasy 70 manada ýetipdi. Ýatladyp geçsek Türkmenistanda geçen ýylyň martynda ýurda temmäki önümlerini getirmegiň we satmagyň ähli ýetýärligi diňe sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berileni bäri döwlete degişli dukanlarda çilim käte satywa çykarylsa käte ýitirim bolýar. Hususy eýçilikdäki dukanlarda bolsa çilimiň sowdasy tas dolu deňýaly gadağan edilendigine garamazdan bu ýerde dürli temmäki önümler şolsanda sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi arkaly ýurda getirilýän çilimler açy çan deňýaly satylýar. Bu dukanlaryň çilim bilen nähili görnüşde üpçün edilýändigini anyklamak başartmasa-da bu ýerdäki çilimler döwlet dukanyndaky nyrkdan 2 hisse gymmada, ýagny 50 manatdan satylýar. Edil häzirki wagtda döwlet dukanlarynda çilimin gaýtadan satywa çykarylmagy we onuň sebäpleri, şeýle-de döwlet dukanlarynyň öňünde emele gelen nowatlar dogrusunda ne türkmen häkimetleri, ne de media terişdeleri ilat köpçüligine maglumat berýärler. Türkmenistan 2011-nji ýylyň maýynda bütün dünýä saglyk guramasynyň temmäka garşy göreşmek boýunça çarçuwaly konwensiýasyna goşulany bäri ýurtda temmäka garşy göreş güýçlendirildi. Şu ýylyň 14-nji martynda bolsa prezident Gurbanly Berdimuhammedow Türkmenistanda bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň temmäka garşy göreş boýunça çarçuwaly konwensiýasyny durmuşa geçirmegiň 2017-nji 2021-nji ýyllar üçin milli maksatnamasyny taýýarlamak hakyndaky karara gol çekdi. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky aryzlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň websaýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Ana şu owaň içinde bar asfalt ýollar, bir wagtga edilen asfalt ýollar diýdiňiz. Owaň içinde taş dökülmedik ya bolmaz asfaltdan da köçelerim barmy? Elbette var. Toprak yatan köçede var. Arna bolup giden öňkü köň asfaltdan arna bolup uly maşinler geçýärler oňa howa maşinler. Ol barça adam owerredik gitdi. Ana köçelerimiz arna ýoluň ýygyň düşde görürsiň köçelerimizi. Ne tomsa todan bolsa gyşyna nähelek şu köçelerden ýörýär. Vay, gıralardan batıp çamıp, yeňil maşinlara güzap, andan okuçyň mamy, özüň mamam şol batıp çamıp, o diýen konuşul ätik geýip, zat edip şeýdämeden, köçelerden ýörejek manyň ýokdur seberretse. Täze berilen millekler nähili? Şolara ýol çekilýärmi? Täze mellek berilen ýerlere inde çekilämese biziň ýanynda ha çekilen zat ýok. Asfaltlan piýemiş diýilip ýa bolmasa kran çekilipmiş diýip bize eşitdim.
Oba deputatlar bolmaly. Şu deputatlar halk bilen duşuşanda şular ýalak zatlar aýdylanokmy, meseleler goýulanokmy, ortaşy biziňe obamyzyň ýollaryny asfaltlap beriň, ýa bolmasa çyra ýok bolsa çyra çekip beriň, suw ýok bolsa suw çekip beriň diýen ýalak meseleler deputatlaryň öňünde goýulanok. Şo zatlar goýulýan bolsa da şo zatlara kulak galdyrýan ýok. Bir adam mellege göçüp baranda tok çektirjek bolsa, gaz çektirjek bolsa, şo häkimlige gatnay gadetara gatnay ana şo zatlar zordan etdiler. Onu şol gatnaýanda şol öz hasabyna çekip berýärlermi ýa şonu döwletiň hasabyna çekip berýärlermi? Eger bir hotel bolanda telefon töletdiler, köpçilik bolup arz edilende ondan azajyk ýeňillik bolýar diýýärler. Ýollaryňyz ýaramaz bolsa owaň içinden. Indi şu owaň içi şeýle diýdiňiz. Indi ýa owa hasahanasy bolmaly ýa bolmasa mektep bolmaly. Şu mektebiň owa hasahanalarynyň töwerekleri öňürlýärmi? Et obamyzyň içinde de etil özümiz ýalak mektebede şol batka ýol bilen metbunkata da batka ýol bilen. Onu çağalar kösenýärmi? Okuwçy çağalar kösenýärmi? Kösenýän wagty kän, tebäbi karablamak bolup işiňden ýa-da çağa iweren çağalaryň. Ondan onuň aýagynyň awat pillesi bar, böýleräçik pillesi bar, aýagy suw bolup çalkyldak gelýärler işikden. Onu gysagyrrak gelse bir doňoklyk garda tolda gaty güýçli ýagan ýagsa, çağan mektepden alyp galynýan wagty bolýarmy? Elbetde bolýar. Çağanyň aýagynyň nemesi awat bolmasa, şoňa alyp geydirre pulun bolmasa, sen çağan alyp galaýmasaň näme etmeli? Başga alaçyň ýok, alaşda da alyp galýan, galada çykýýlar bolaýynça. Batkadan aýagyny alyp bilmän çağaçyklar gara kösenýärler. Aslında şu deputatlar bilen duşuşyk bolýarmy? Deputatlar bilen kä wagt duşuşyk bolýar. Şonda şol aýdanlaryň ýerinde galýar. Tebäbi ýol öňkü duruşyna, haýsa aýdylan öňkü duruşyna, ondan ütgeşiklik ýok bolsa, şo öňkü aýdan ýerinde galýanlygy belli zatda. Deputatlar halkyň aladasyny etmeýän bolsa, halky diňlemeýän bolsa, indi şu daýhan birleşiginiň başlyklary bolmaly, häkimler bolmaly, ilat köpçüligi ýolumyzdan öňürip beriň, suw çekip beriň diýen ýaly meseleler bilen şu häkimliklere ýüz tutanoklarmy? Gatnaýarlar, gelillere matnaýar, oglalara matnaýar. Şonda bir atalata ýazýarlar. Atalata ýazsalar, azajyk gepiň diňlenýänini bilýärler de şu atalata ýazýarlar. Sebä bärlerden bor diňlärsiz. Gözüňünde tutardyk goýberelleri bilen şol ýerinde boş. Hiç zat bitenok. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu, habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Indi bolsa kabylda habarçymyz Samirdan Gulmurady Owganystanyň Demirgazyk tebitlerinde, ýagny Türkmenistan bilen serhetleşen regionlaryndaky howpsuzlyk ýagdaýlary barada maglumat berýär. Umuman Demirgazyk bilen baglanşykly aýlandy. Demirgazyk Owganystanyň Türkmenistan bilen çäkleşen welaýaty Jowzan we Qaryaq welaýatynda howpsuzlyk şertleri gittikçe yaramazlaşýar. Qaryaq welaýatynyň Qormaz, Almar, Şirintaja, Dowladabad etraflarında hazır ursarya. Jowzan welaýatynyň Derdap atly etragyny 2010 İslam Döwleti atly toparyň gençleri basyp aldy. Derdap etragynyň şäherçesine olar goýran edipdir. Daişçiler döwlet edaralaryny otlapdyr. Bazar ýatyp kader otayda şol talibanlaryň Kari Amanullah atly komandiri hem şu Derdap etragyna talibanlaryň bellen hakimine Kari Amanullah atly hakimine şol İslam Döwleti atly toparyň gençleri onda jantanalaryny öldürdi. Umuman şu Derdap etrafı, Boştepe etrafı arada aýlanda otayda bir insani faciaga ýa çykyp dur, ebawy halk ýa keselhanlar ýa derman ýok. Häzir awwal güýçleri şu daişçilere garşy harby operasiýa başladypdyr, emma şoňa garamazdan daişçiler dolguny Derdap etrafyna adyr kontrol edýär. Derdap etrafından çıkan adamlar Şurgan şäherine gelip yerleşipdir. Olaryň haly ýagdaýy has agyr
bir maglumat beriliyor. So derhab etrafından çıkıp bilenler elbette bolmadı. Çıkıp adamlarım zaten otayda ağırlık yetmezliğinden, su yetmezliğinden kösenip yer alanlar hatta beceriyen adam yok. Yer alanlar becergisiz, değerli dermansı yatıyor. Sayma, İslam döwleti toparynyň hatyrynda söwüşýän söwüşçiler, olar nireden, olar yerli halkmy ýa-da olar başga daşary ýurtlylarmy? Şu merkeze adamlar köpek, onun Pakistanlılar bar, gençlerin arasında başka da daşary ýurtly militarlar bar diýip maglumat berilýär. Ýöne köpek şu yer daşary ýurtly gençlerin arasında Özbekistanlılar köp, bunun ýerden Tajikistanlılar diýip yerli resmiler maglumat berýär. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Efirde siz bilen men Sehra. Habarlar günnälik gepleşigimizi Türkmen prezidentine ýollanan hatlar, ýagny hormatly arkadagy atly rubrikamyz bilen dowam etdirýäris. Hatyň mazmununa geçmeden ozal okuyjymyzyň uradan hatynyň hiç ýyly üýtgedilmän mazmunynyň bolşýaly siziň dikkatyňize ýetirilýändigini we munyň hiç bir görnüşde Azatlyk Radiosynyň resmi pozisiýasyny şöhlelendirmeýändigini ýatladýarys. Iyun ayının 15-nä Orslaryň prezidenti Vladimir Putin gün ýaýlymda öz halkynyň soraglaryna jogap berdi. SMS, MMS, telefon we internet arkaly ors halky hemme kemçiliklerini öz prezidentlerine ýetirdi. Men kemçilikleri sanap durjak däl. Özüňiz telewizorda görensiňiz. Ors döwleti dünýäde iň uly döwletdigini hemmeler bilýändirler we şonu da Vladimir Putin halkyna jany bilen kömek edýär. Bu diýmek Orslaryň prezidenti öz halkyny jany bilen sileýär we hormatlaýar hemde özüni beýik däl-de halky bilen deň tutýar. Aslynda her ýyl maýyň soňunda ýa-da iýunyň başlarynda bular ýaly halky bilen sorag jogap geçirýär. Emma Türkmenistanyň döwletinde Gurbanly Berdimuhammedow ýaly prezident otursa para, içki, ölüm we şoňa meňdeş zatlar her gün bolup geçýär. Birinji şu wagt para. Pulun bolmasa ne iyip içip bilersin, hatta şu wagtky ýaly nedi iş tapyp bilersin. Gurbanly Berdimuhammedow meniň adym Begmurat. Özüm aşawatly. Meniň hiç ýyly pulum we gowy wezipede oturan tanşlarym ýok. 2017-nji ýylda Türkmenistan prezident saýlawlarynda Berdimuhammedowa 80% prezident bolmagyna garşy boldular. Şolaryň içinde menem bar. Türkmen kanallarynda halky aldap özüne 97% ses berdi. Eger Berdimuhammedowyň özü yalançy bolsa, onda aşaky başlyklar halallygyň nämedigini nirden bilsinler. Berdimuhammedow senden öwrenýärler. Men 3 ýyl 8 ay işsiz otyrdym. Onuň sebäbi vilayetden gelenler Aşgabatda ornaşdylar. Iň esasam Berdimuhammedow meniň elimde diplomum bar. Utanýan elimdäki diplomyň hiç ýyly peýdasy ýok. Aşgabada vilayetden gelen prokurorlar, komitetler, milisiýalar we şoňa meňdeş ofitser işgärler öz vilayetdäki garyndaşlaryny, tanışlaryny we tanışlarynyň garyndaşlaryny getirýärler. Elbetde şeýle getiren oklar para alyp getirýärler. Eger köpräk berseň olary işe-de yerleşdirýärler. Türkmen döwletine utanç Berdimuhammedow ýaly prezidentimiz barlygyna. Aslynda men oňa setem bermedim. Edil 80%-iň içine giren oňa garşy bolan türkmen halky ýaly. Berdimuhammedow öz wezipäňi hiç ýyl oňarmaýarsyň. Şoňa da utanmaýarsyň. Vladimir Putin özüni halk bilen deň tutýar. Gerek bolsa kemçiligini özü baryp düzedýär. Siz bolsa halky gorkudyp, halky aldap, halkyň arkasyndan kanundan çykyp, uly gödek işler edýärsiňiz. Halkdan gorkmasaňyzam Hudaýdan gorkun. Hudaý görüp durandyr. Türkmenistanyň kabinet ministrliginiň hormatly işgärlerine we ondan aşaky kiçi wezipeli başlyklaryna özüňiz hemme bolup geçýän wakalary görüp dursaňyz. Türkmen halky her gezek size hat bilen ýüz tutýarlar. Siz bir işsiz, çöreksiz, duýsuz, ejiz we güýçsiz insanlary eliňizde uzadyň. Bizem siz ýaly adam. Haýyş sizem bizi goldaň.
Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň WeContact hasabymyza ýazyň. Bizi gözleg bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündəligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Täjik jurist galp möhürçüdir resmi namalar bilen 10 tutduğu boşaltmakda aýplanýar. Aklawçy Tura Sunnatow özünden hoşal onurçy müşterisi bilen Täjikistan'a beýlik köp sany juristlerden saýlanardy. Ol 2 ýyldan az wagtyň içinde 10 tutduğun türmeden azat edilmegini we ýene-de 16 tutduğun tutuluk möhletiniň ýeňledilmegini gazandy. Ýöne prokurorlaryň aýtmagyna görä aklawçy Sunnatow hatda öz müşterilerine de habar bermezden öz sereden işleriniň her birini gabagatçylyga baş goşupdyr. Aýdylmagyna görä Sunnatow özüniň bitirdim diýen kanuny çäreleriniň hiç gaýsyny ýerine ýetirmän eýsem, munyň tersine ol suwutlaryň we sudiýalaryň resmi hatlaryny gollaryny we möhürlerini galplaşdyryp iş alyp barypdyr. Ýogsa da onuň galplaşdyran möhürleriniň arasyna Täjikistanyň ýokary suwudynyň sudiýalarynyň möhürçeleri hem bar eken. 38 ýaşly Duşanbeli öňkütüsi Sunnatow oňorýan işlerine tölew hökmünde $100 dollar baha kesýän eken. Ortaça aýlyk hakynyň 100-150 Amerikan dollarynyň ýokary bolmadyk ýurduny Sunnatowyň tölew az bolak pul däl. Ýöne maşgalalar öz ýakyn howsarlaryny türmeden azat etdirmek üçin degişli tölew beginip töläpdirler. Täjikistanyň baş prokuratura edarasynyň aýtmagyna görä, tutularyň bolýan zatlardan habarsyz howsarlary galp resmi namalary türme resmilerine görkezipdir. Resmilerim görkezden hatlary suwdyň kararydyr öýdüp resmi namalary seljermezden kabul edipdirler. Prokurorlar 2015-2016 ýyllar aralygynda şeýle galp resmi namalar bilen ýurduň dürli türmelerinden 10 tutsagyň boşadylaryny aýdýar. Ýene onurça tutsagy şeýle resmi namalar bilen zähmet düzüdüş koloniýalarynyň adaty türmelere geçirilip şertleri gowulandyrylypdyr. Inne häkimiýetler wagtyndan öň türmeden boşan tutsaglary tapyp gabamak üçin Sunnatowyň özü bilen hyzmatdaşlyk edýär. Şeýle-de prokurorlar zähmet düzüdüş koloniýalarynyň adaty türmelere geçirilen tutsaglary ýene ýygyna öňkü ýerlerine gaýtardylar. Möhleti azaldylan tutsaglary bolsa möhletleriniň azaldylmanlygy habar berildi. Baş prokuratura edarasynyň ýokary derejeli derňewçisi Bahreddin Isozada Sunnatowyň resmi namalary galplaşdyrmak boýunça jenaýet jogapkärçiligine çekiljekdigini we suwdyň netijesinde her eden galplygy üçin onuň maksimum 5 ýyllyk türme tutulugyna hökm edilejekdigini aýtdy. Sunnatow ozalom hasaky 2008-nji ýylda galp resmi namalar bilen meşgul bolmakda aýplanyp 3 ýyllyk türme tutulugyna hökm edilipdir. Ýöne onuň şol wagtky suwut dinlenşiginiň jekme-jeklikleri näbelli bolmagyna galýar. Şeýle-de Isozada Duşanbeli başga da ýene 2 aklawçynyň we bir türme resmiýetiniň Sunnatowa ýaranlykda aýplanıp saklananlygyny aýtdy. Alınıp barlayan derine işinin geçirmesi Azatlyk radiosynyň täjik gullugyna gelip gowuşdy we onu prokurorlar jinayetde aýplanýanyň ananyp bolmajak derejedäki galplyga baş goşanlygyny we güýç edaralarynyň bolsa başdan sowmalyga ýol berenligini aýdýarlar. Olaryň bar ulanan zady kompýuter, skaner we adaty kagylar diýip işin geçirmesini agdalýar. Mysal üçin gozalan işin birine Sunnatowyň 8 ýyllyk türme tutulugyna hökm edilen bir aýaly 2500 Amerikan dollaryny türmeden boşadyşy agdalýar. Ýene bir ýerde onuň 8 ýyllyk türme tutulugyna hökm edilen bir adamyň möhletini 4 ýyl azaldyşy agdalyp geçilýär. Gurrun edilýän 2 ýalyda da Sunnatow ýokary suwdyň goluny we möhürçelerini galplaşdyranlar diýilip pikir edilýär. Sunnatowyň işi bilen ýakynan gyzyklanýan derňewçileriň biri Azatlyk radiosyna möhürçedir gollary galplaşdyrylan käbir sudiýalaryň Duşanbede geçiriljek suwut dinlenşigine gatnaşmaklaryna garaşylýanyny aýtdy. Resmiler suwdyň geçiriljek wagty barada maglumat bermekden saklandy. Metbuatda çykyş etmäge ygtyýarsyz bolan üçin öz adyny aýtmazdan waka barada gurrun beren resmi çeşmelerimiziň biri galplykda aýplanýanyň eden işlerine gollary galplaşdyrylan resmilerin haýran galanlygyny aýtdy. İşi bitirilmedik müşterileriniň biri Sunnatow we häkimiýetlere şikaýet eden soň ol geçen ýylyň dekabr aýynda tutuk edilipdi. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şugunky sanyny geçirip gutarýarys.